On ýedilenji jelese Mustafa Ahun Ýolmagyň jawabiýasyndan Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wesselamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Musulman doganlarym, inim Tary Mustafa Ahun Ýolmagyň jawabiýasyndan gelip ýetdik on ýedilenji jelese. Inim Taryň öz agasynyň hakynda bir topar aýdan ýalanlaryny, guran töhmetlerini men geçenki jeleselerde men size açyklap berdim. Galan aýdan gürrüňlerindeki özüme baglaşykly Ol musulman doganlarym henizlikçe goýdursyn etdik. Gürrüňimizi alyp barýas. Şol segsenden eýräk zatlar bar diýdim-a. Segsenden eýräk zatlar bar biziň il aramyzda. Henefi mezhep boýunça kitaba görä-de, şerigata görä-de nagadar zatlar bar şonda. Şony sogap diýip edilip gezipýä. Şolary men bir başyndan size sanap barşym. Şu wagta çenli elhamdülillahi wel minne ýigrimisini musulman doganlarym sanap berdim. Bu bölek gürrüňde-de Allah Taala nesip etse iki gürrüň men size aýtyp bereýin. Iki gürrüň ki il arasynda şony sogap diýip edilýä. Dogry diýip edilýär, emma gynansak-da Henefi mezhep boýunça musulman doganlam äslen dogry zat däl. Bir näme, zenanalaň aýat aljak diýip oturmaklygy, başga heleýleň-de şoňlaň üstüne gelip-de aýat berjek diýmekligi. Ikilenji gürrüň näme, zenanlar aňyrdan gelende, girende Kuran okymaklyk, çykanda-da şu zordan Kuran okyp-da şony ölüň ruhuna bagyşlaýar diýip-de şony aýtmaklyk musulman dogan. Dykgat ediň musulman dogan, şu edilip duran zadyň ikisi-de dogry däl. Hanefi mezhep boýunça musulmandan bolsa bir zat bar awla, bir zat bar rugsat ejaza. Awla näme oňsuna? Bir ölende näçe gün aýat tutmak oňsuna gürrüň bar. Gawsy näme? Awla näme? Iňki aňyrbaş kitabyň söýýän zady näme? Şerigatyň söýýän zady näme? Öli ölenden soňram ýuwga salynýar. Kefene salynýar, kefenlenýär, eltip ýeriň başyna gömülýär. Şu torda öwrüp gelinýär. Öwrüp gelenden soňra kitabyň söýýän zady näme? Iňki gawsy ýeden, gawsy diýip aýdan zady näme? Felýeteferraku diýipdir. Adamlar çaşsynlar diýipdir. We ýeştegilun nasu bi umurihim. Her kim öz işi bilen bolsun. We sahibul beýti bi emri. Öýüň işde öz işi bilen bolsun diýip. Kitabyň aýtýan zady musulman dogan şu. Sen gelýärsiň, aýat bir musulman dogan musybat düşüpdir-de, kömekleşme bolýarsyň, ýuwgusyna girýärsiň, Şo döwrün jynasyna şereket etýärsiň, gitýärsiň ýeriň başyna gömmeklige kömekleşýärsiň. Ullakan bir sogap bar musulman doganlarym şu zatlarda. Emma ondan soň öwrülip gelenden soňra ýaňky aýadyň eýesi Allah kuwwat bersin, Taňry ýalkasyn berenden soňram her kim öz işi bilen bolmaly, küllen aýat aljak diýip oturmasyzlyk musulman dogan beter kitabyň gawy görýän zat. Bu bir gürrüň. Emma ondan bärde üç gün oturmaklyga aýat aljak diýip musulman dogan, şuňa ejaza bar kitap boýunça. Hanefi mezhebiň ençeme kitaplaryna gedigli. Allama Şami rahmetullahi aleýhi Reddul Muhtaryny baryp gözleseň, Metlebun fis-sewabi alel musibete, Behr-Raýy gözleseň, Hendiýäni gözleseň, Fethul Kadyry gözleseň, Fetawa Gazy Hany gözleseň, ençeme Hanefi mezhebiň kitaplarynda gedigli näme diýýär? El-julusu fil musibe seläsete eýýamin lirrijal. Erkek adamlaň üç gün aýat aljak diýip oturmaklygyny, ki men oturaýyn öýümde, adamlar maňa Allah kuwwat bersin diýip oturmaklyga, üç gün meni aýat gören adama, başyma aýat düşen adama üç gün maňa ejaza bar musulman dogan. Jaati ruhsatu fi, erkek adamlara şuň hakynda ejaza bar, emma we la tejlisun nisa'u kat'an diýipdir. Heleýli bihiç unwan, gat'an, ýagyny gürrüň aýat aljak diýip oturmakda musulman dogan, äslin ejaza ýok diýipdir. Ozam şi il arasynda edilip duran zat bar ahym, ki heleýleň aňyrdan gelmekligi, bir öýüň eýesi oturmaklygy, şu dogrusynda aýat alýas diýip heleýleň oturmaklygy musulman dogan, şu şerigat boýunça aslyn dogry däl. Dykgat ediň musulman dogan, hamana men ode özümden edeýin-dä, meň enem aýrylypdyr, hop meň aýal doganlarym gelýä, garny bir daýzalarym gelýä, öz ýakyn gardaşlarym gelýä, gelýärler maňa Allah kuwwat bermäne. Meň aýal doganyma Allah kuwwat bermäne, meň öýdäkilerime Allah kuwwat bermäne. Şu suratynda öz bir dereje ýek, awwalky, saňa aňrybaş ýakyn gardaşlaryňdan gelip öýde oturypda Allah kuwwat bermeklik musulman dogan, bu bir şerigat taýdan muň bir irady ýok. Emma şu aňyrdan heleýleň hürde-hür üýşüpdir, şu aýat bereýli barypda şu suratynda falany üstüne aýat düşüpdir diýip gelmeklik musulman dogan, Şu şerigat boýunça aslan dogry däl, belki o-da dogry zat näme? Meň öýüme aýat düşüpdir, meň öýümdäki zenanala aýat aljak diýip oturmaklygy dogry däl. Aýat düşüpdir, men ýakyn gardaşym gelipdirle, maňa Allah kuwwat bermän, ýaňky öz bar famil, ýakyn famillam-da, öz dogan gardaşlarym gelipdir. Bes şähetde musulman dogan zenanalara ejaza bar, aýat aljak diýip oturmaklygy aslan kitap boýunça dogry däl. Belki Allama Şami rahmetullahi aleýh näme diýýär, soňram şi ýedisinde Şu suratyň awwalky günde, üçlenji günde şi bişirilýän tagamly zatlar bar-da, şuň üstünde gürrüň edende, şu taýda şerigatyň söýmeýän zatlary bar we şo şerigatyň söýmeýän zatlaryň biri näme diýýär? We ijtima'un nisa'i wal murdan. Zenanlaryň gelip düşsün. Üýşmekligi, elbetde, Allama Şami rahmetullah aýdanda biz Suriýaň gürrüňi, şo taýda nagadar zatlar edipdirler. Şunça zat sanap duran zatlarynyň nagadar biziň aramyzda bar. Şu wagtky biziň gürrüňimize degişlikli gürrüň näme? Zenanalaň ýedisi güni, awalky güni, üçlenji güni suratynda üýşmekligi, çaşmaklygy diýýär. Soňra indi şu zatlar aýdyp näme diýýär? Wa ma kana kezalike fela şekke fi hurmatihi diýipdir Hudaý saklasyn. Şu zatlaryň haramlygyna Hiç bir şek ýok diýipdir ýagny. Enteresan suratynda aýat bolan üýşmeklik, çaşmaklyk, şunda zenanyň gelmekligiň hakynda suratynda musulman dogan, şu zatlar kitap boýunça ulakam bir günäkärçilik. Musulman doganlarym hem soraýar, biz näme edeýli diýýär. Men näme näme etmeli diýdim. Heleýli gelip dur diýýär. Hürde hür gelip dur diýýär. Men hem onuň birine jogap berdim. Sen diýdim şu wagt öýünde ýatjak bolup duň diýdim. He öýüň ýatjak bolup duran bolsaň, öýüň daşynda bir näsanyk obaň hemsaýaň oglanlary näme etýär? Tüfeň bilen tark-da tark. Ony ýatyran hakda seni. Sen näme etýäň şu zady diýdim. Sen daşary çykýarsyň, gygyrýarsyň-da. Haýkyrýarsyň, haýt diýýärsiň. Nätýäňi bilýärsiň. Sag boluň diýýäň-da. Näme diýip? Seň arameşiňi, seň höziriň külen, sen ukudan oýgul musulman dogan. Sen wagty öz ukyňa degilende şu form daşaryk gygyryp çygyrýan bolsaň, bagyrýan bolsaň, gygyrýan bolsaň musulman dogan, şerigat boýunça seň öýüňde bir haram boljak bolupdy. Şerigat boýunça seň öýüňde bir şerigata ters zat boljak bolupdy, günä zat boljak bolupdy. Sadaja gürrüň-de, gapyňda durmaly, muňa bir taýaklaşmak-da gerekýär, hiç zat-da gerekýär. Musulman doganlarym, biziň öýümizde aýat heleýleri alynmaýar. Gidiberiň. Taňry ýalkasyn, ýüzüňiz ak bolsun. Iki nefer aýdarsyň, bäş nefer aýdarsyň, ýedi nefer aýdarsyň. Şu suratda dindar adamlar şu zatlary ýörütse bar-a, hotba-hot şu zatlar ýörüýär musulman dogan. Näçe günden mundan ol musulman doganlaryň biri näme diýýär? Ahun aga diýýär, maňa diýýär-de, Seň bu aýtýan zatlaryň haçan ýörimeli diýýär. Men ýörimesi beter aňsat diýdim. Ýörimesi beter aňsat haçan? Ulamalar şu zatlary etse-de. Ulamalar kitaba görä hejaby raýat etse-de. Ulamalar kitaba görä mährem namährem raýat etsele, ulamalar kitaba görä şu aýatyň zatlaryny raýat etsele, ulamalar kitaba görä gelip mowluthany etsele, şu her bir zat kitaba görä etseň, ulamalar fakat edasyn musulman doganlarym şuny. Millet özi hot-hot görelde etýär, hä dogrusy şulow diýip aýtýar. Emma wagtykewede inälekem şerigat boýunça ters edilip du, wagtyke bu wehhabişynasy gelýär, menberi jymgadan manahym ýok-ýok zatlar aýtýarlar, wagtyke şu dogry zatlary aýtmaýarlar, Ulama jamatyň aýtmasyzlygynyň özi näme? Şol haram bolup duran zady, şol günä bolup duran zady täýit etmeklik, dogry diýip aýtmaklyk, millet ony et diýmek gerekýä. Wagty millet biraz ýalňyşyp edip du, ulamalar keplemese, şoň özi hotba-hot täýit bolup düşýär musulman dogan. We şu suratynda şu zatlar biziň aramyzda ýoň bolýar. Ulamalar gelsele, dogryny etsele, millet dogryny öwrenjek. Emma wagty millet ýalňyş edip duka, dogryny aýtmaklyga dursun heniz. Bu wehhabişynasyň öz ýagdaýlaryny bilýärsiň ki, bular fakat oňa muňa wehhabi diýmän bilýär. Jenaby inim sag Mustafa ahun ýolma, seniki menber eliňizde, jymga eliňizde, in hemme şuň hakynda şerigat boýunça ters edilip dur. Näme diýip şu wagta çenli siz bir sapar şu gürrüňi il arasynda aýdaňdak aý millet şeýle şeýle üç gün oturmaklyga ejaza bar. We şu suratynda inänik zenanlaň oturmaklygy dogry däl siz ne aýdaňdak. Siz aýtmaýarsyňyz, millet näme etdi, öz ýalňyşyna dogrumyka diýip. Bu bir gürrüň musulman dogan. Onsoň şu taýdan näme etmeli diýip başagaý bolup durma. Näme etmeli? Şerigat boýunça seň özüňe degilende, namysyňa degilende, malyňa degilende, janyňa degilende, sen gygyrýan bolsaň, sen çygyrýan bolsaň, sen bagyrýan bolsaň, sen al-ha al, göter-göter, taýak göterýän bolsaň Hudaý saklasyn, şerigat boýunça seň öňüňde bir ters zat ediljek bolup dur, taýak-da göterip ýörme, gyk-çyk-da edip ýörme, gapyň ýanynda dur, Musulman doganlam biziň zenanalamyz aýat aljak diýip oturmaýarla. Beýle bir gürrüňimiz ýok, Taňry ýalkasyn, ýüzüňiz ak bolsun, gidiberin. Gelmelilämi hom bulaň ýanyna? Hä, geljek bolsa soňram gelsinle. Ýol düşen wagtynda gelsinle. Bu forum gelip aýat berjek diýip, şu suratny häk etmek musulmanlaryň bu zadyna geregi ýok. Bu zat elhamdülillah SMS-iň üstünde ýol açarlygyny, fezaý mejazyň üstünde manysyny aýtsaň bolýar, telefon urup aýtsaň bolýar. Aýal doganlama şeýle bir zatlaň asyl geregi ýok musulman dogan. Bu bir gürrüň. Ikilenji gürrüň näme boldy? Indi ýaňky aýat aljak diýip oturýarlar bada şu heleýlerden. Aňyrdan girende indi erkekleriň tertibine görä edipdirler. Hanyki erkekleriň tertibini inşallah biz gürrüňine bararys. O-da dogry däl. Gelip aýat bermek dogry. Gelýär gapydan gelýär. Essalamu aleýkum, we aleýkum esselam. Geliber. Gel geç otur. Sag-aman otyrsyň, imanly bolsun, yzy ýarasyn. Allah galanyna abraý bersin. Şeýle haýyr-doga edip oturýar. Soňran biraz oturyp-da, ejazyp-da çykyp gitýärler. Girende Kuran okymaly, çykanda Kuran okymaly. Hanefi mezhep boýunça musulman dogan şeýle bir zat kitapda ýok. Bu bir gürrüň. Oňa şu zat bar musulman dogan, heleýlerde-de şu gürrüň ýok. Muny dykgat ediň, ony heleýleň wagty aýat aljak diýip oturmaklygy dogry däl. Indi erkeklere dogry da indi. Erkeklere ejaza bar. Indi erkekden ki wagty oturmaklyga ejaza bar, muňdan gürrüň etme bolýar. Girende Kuran okymalymy, çykanda Kuran okymalymy? Muňdan jüdägäne gürrüň ederin inşallah taala. Emma wagty heleýleň oturmaklygy dogry däl. Girende çykanda Kuran okymak dogry ýa dogry däl diýmeklik muň manasy ýok. Eý suratynda bolýar wede. Ikindi namaz okaýandan soňra Hanefi mezhep boýunça nefli okymak dogry diýýär. Indi gelip şo biri menden sorasa, Ahun aga, ikinden soňra men näçe rekat nefil namaz okymaly? Baba, ikindi namaz okaýandan soňra külen nefli okymak dogry diýýär. Äslen dogry däl. Wagty aýal doganlama, aýat aljak diýip oturmaklyk dogry däl. Ve la tejlisun nisa'u kat'an Heleýle behiç onman aýat aljak diýip oturmar diýipdir. Sen girende çykanda muňa şu suratyny barahym bir Kuran okymaly diýen gürrüň musulman dogan bi hiç wagtda barahym dogry bolup başarmaýar. Bir gürrüň bar musulman dogan. Maňa aýat düşüpdir. Öz garny bir aýal doganlarym gelipdir, garny bir barahym daýzalarym gelipdir. Ýakyn öz gardaşlarym ýedi-sekiz on bolup barahym meň öýüme Allah kuwwat bermäne gelipdir. Her gaýsy öz öýüň çetinde Kuran alyp okybersin. Hawa, sogabyny bagşlasa bolsa bagyşlabersin. Emma kitaba görä etmeli. Sen şu wagt namaz okaýaň. Sen namaz okaýaňda, iki tarap ruku etseň namazyň dogry bolmaýar-da. Üç tarap sejde etseň-de, seň namazyň dogry bolmaýar. Näme diýip? Çünki kitaba görä-de. Musulman doganlarym, dykgat ediň musulman aýal doganlarym, Kuran okyp, sogabyny bagyşlamaklyk ölülere beter bir gowy zat. Muňa hiç bir şek ýok. Emma şu okaýan Kuranymyz Kitaba görä bolmaly. Okaýan namazymyz kitaba görä bolmaly. Berýän sadakamyz kitaba görä bolmaly. Gitýän hajymyz kitaba görä bolmaly. Tutýan arazamyz-da bu-da kitaba görä bolmaly. Gynansakda şu wagt şu edilip duran iş, ki girende Kuran oky, çykanda Kuran oky. Kitabyň aýtýany näme musulman dogan? Kitabyň aýtýany näme? Her kim özi başardygyna görä bilýänini okybersin, ýatdan okysyn, Kuranyň ýüzünden okysyn, soranda elini galdyryp doga et, Ýa Allah, men şuny falanyň ruhuna bagyş etdim diýip aýtsyn musulman dogan. Bular beter söýgüli zat. Kitabyň aýtýan zatçy, emma bir elip duran hiç gynansak-da, kitabyň aýtýanyna görä-de. Onşa taýda musulman doganlarym, şu zatlar bar ahym, gaty biz raýat etmeklik gerek. We sen inim Sary Mustafa hun ýolma, senden hem meň haýyşym şu inim Sary, iltimas etýän men senden, biziň bir dogan-gardaşlyk aramyzda, biz diýanatymyzdan başga dogan-gardaşlyk aramyzda, Geliň sary oturyşaýlyň, açylyşaýlyň. Ine bakan biz nämäň ýerinde musulman doganlarym. Ýani ine Hanefi mezhep boýunça ýazgyly. Biz nädip men bir zat diýmeli, sen başga bir zat diýmeli. Sen Hanefi mezhep, men Hanefi mezhep. Ine her kim syrahatan geligli. Ve la tejlisun nisa'u kat'an. Heleýleň aýat aljak diýip oturmaklygy Dogry däl diýipdir da musulman dogan. Dogry däl dogry däl diýdi. Dogryny dogry diýdi. Hanefi mezhep boýunça näme fetwa berýän bolsa, şoňa fetwa bereliň inşallah taala. Aňrybaş bir agzybirlik bolup inşallah taala hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.